السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى بارسامدن اتيان taat ibadetlerimizi ve hayrat ihsanatlarımızı ve din yolunda, diyanet yolunda, şeriat-ı Muhammed'ini ihya edecek olup yani artyan kadamlarımızı öz azamatlı dergahında kabul ve makbul eylesin. Ve hemmemizi ümmet-i Muhammed'ini o ve il halkımız veren şunyalı kavcileselen hurmatına, awliyalan hurmatına ve peygamberlan hurmatına hemmemizin günahımızı affedip günahımızı mağfiret edip yani kavların arasında adımızı yazı versin. Ve hemişe de yani şeyle ekinlerimize ve margaralarımıza ve hatta özümüze de gerekli olan yağını yağdıra versin. Geçen haftada Euzu billahi mineşşeytanirracim şunun tercüme ve tefsirini aydıp da eştirdik. Huday Teala tevfik verdi. Bu celeseni ki bu celesede inşallah Huday Teala'nın tevfik vermeyi verenle Bismillahirrahmanirrahim şu mevratta şunun tercüme ve tefsirini aydıp da eştirir inşallah Teala. Euzu billahi mineşşeytanirracim men Hudağa pənah talep etdiyen racim bolan, zaňalan ve merdut bolan şeytanın şerrinden Bismillahirrahmanirrahim ve Hudaýyň ady bilen başlayan Rahmanir-Rahim bolan Hudaý. Manasy şolundy terjemesi. Ýöne aya Euzu billahi mineşşeytanirracim ve ýa-da Bismillahirrahmanirrahim Kur'anyň bir ayetlerindenmi? Öňçäki bilmeli zadymyz şu. Bir nefer Kur'an okuýmagandan öňçäk Euzu billahi mineşşeytanirracim aýtdy, Bismillahirrahmanirrahim aýtdy. Aya şu da Kur'anyň bir ayetlerindenmi? Asamandan inen ayetmi şu da? Onda Euzu billahi mineşşeytanirracim hiç bir ulamaý muny Kur'anyň ayetinden diýmeýär. Belki Kur'an'dan öňçäki etmeli bir zikr, Kur'an'dan etmeli öňçäki bir dua bolýar. Faqat Euzu billahi mineşşeytanirracim Kur'anyň ayetinden däl. Ýöne Bismillahirrahmanirrahim'in üstünde ulamalar ihtilaf etdiler. Bizim ak bolan mezhebimiz, mezhebi Ebu Hanife radıyallahu teala anhu, bizim öz mezhebimizde Bismillahirrahmanirrahim Kur'an'dan bir ayet. Bizim mezhep başımız İmam Ebu Hanife näme diýär? Bismillahirrahmanirrahim Kur'anyň bir ayeti ýöne suranyň ayeti de. Meselen Elhamdülillahi Rabbil Aleminden öňçäk Bismillah gelýär da. Şol Bismillahirrahmanirrahim elhamiň içindäki suradan däl. Belki öz başyna bir aya. We iki tane suranyň arasyny fesletmek üçin nazil bolupdyr. Meselen Kur'any açyp görseňiz, elham tökünenden soňra ol elif lam mim başlamaga ortada bir Bismillahirrahmanirrahim ba. Şu Bismillahirrahmanirrahim Kur'anyň ayetlerinden ýöne şu iki suranyň arasyny fesletmek üçin, iki suranyň arasyny bölmek üçin asamandan nazil bolupdyr. Yani suranyň bir ayetlerinden däldir. Amma Bismillahirrahmanirrahim'in 5 tane kelimeden teşkil bolupdyr. İnşallah şu gecede 5 kelimeň her haýsynda bolýan gurrunlary aýdyp däne eşdirer. Gaw dikkat edin ýöne. Bismillahirrahmanirrahim 5 tane kelimeden teşkil bolupdyr. Evvelkisi B, ondan sonra isim, ondan sonra Allah, ondan sonra Er-Rahman, ondan sonra da Er-Rahim. 5 tane kelimeden
Her haysında bir owadan gurrunla mufassirler kitapda getiripdirler. Onu inşallah aydıp yani eştirir. Ama evvelki kelime B kelimesi olli. Bismillahirrahmanirrahim diyemizde B velenlani Kur'an başlaptır. Hudaý Taalanyň mukaddes bolan kelami B veren başlaptır. Munna näme almaly dersimiz we musulman dogallakaw dikkat edin. Huruf-i elifanyň yani 24 tane harfi ba. Näme diýip Kur'anyň evveli kelimesi elif bilen başlamapdyr. Ve ya da başka harfle bilen başlamapdyr. Näme diýip Hudaý Taala evveli kelamyny B bilen başlapdyr. Bismillahirrahmanirrahim evvelin harfi B. Näme diýip şeýle? Şon B'de bir giň hikmet bar, giň gurrun bar. O da näme? Huruf-i elif'a öňsek tane elif ýazylýar-da, elif gelýär. Elif, B, T diýipden gitýär. Elif bilen Kur'an başlamadygy, çünki elifi zahiren gözleýäňde bir gurur wa elifde, bir kibir wa. Elif ýazylanyny uzun edip ýazylýar-da. Hey men diýip duran ýalak elif. Herçend elif hurufa elif'a ola da yani sur gururoz bir zat yani ýok olarda ýöne zahiren şonuň ýalak. Onun elif bir form şonda kibir ba ýalak, menlik ba ýalak. Kur'anyň evvel harfini elif bilen başlamadyr Hudaý Taala. B çünki yatypdyr aşağı bir habide yatan harflerden bolan soň pesbel bolan soň Hudaý Taala şonu getiripdir. Ha ise T'de pesbel ki T'de eynahu B ýalak ki onda ýok. Çünki T'nin noktalary defede bolupdyr. B'nin hatta noktasy aşağıda bolanyny sebepli beter pesbel bolýar. Şo sebepli Hudaý Taala öz kelamynyň evvelinde şonu getiripdir B'ni. Subhanallah Hudaý Taalanyň eden hukmuna. Besşahda Hudaý Taala bize bildirjek bolýar. Sen ey musulman gel pesbel bol, men seni ilk evvelle goýaýyn diýjek bolýar Hudaý Taala. Hatta hareketlerin içinde de dikkat etseňiz 3 tane hareket barda. Fethe, kesre, zamme. Hudaý Taala şu B'nin hareketini fethe etmepdir. Näme diýip defede durýar. Zamme etmepdir, defede durýar. Kesre hareket beripdir. Bismillah diýip yani kesre bilen hareket beripdir. Yani başardygyňdan pesbel bol. Başardygyňdan aşağı eňil. Başardygyňdan men diýmejek bol. Pesbel bol men sen evvelle getireýin diýipdir Hudaý Taala. Hemme kişiden evvel edeýin sen diýipdir. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem näme diýär inni dikkat edin. Men tawada'a rafa'ahu Allah ve men tekebbera wada'ahu Allah. Her kim özüni kiçi tutsa, özüne menlik getirmese, ey bizda kim boljak diýip yani özüni kiçi tutsa, rafa'ahu Allah Hudaý şoň magamyny derejesini galdyrar diýipdir adamlaryň arasynda. Ýöne her kim däni mellige minip däni özünden gurrun beri berse, kıyafa tutu verse, onu Hudaý Taala onu yere oklar, onu haru zelil eder dipdir. Inni bir näçe misal tawadu mawratdan getireýin. Haw dikkat edin. Allah Zülcelal hayvanatlara däni wahy edipdir. Ey hayvanlar, sizin araňyzda biriňiziň içinde däni men bir zady goýjak ki insanlara şefa bolýar, ki insanlaryň dertlerine derman we özü de heýwara kymmatly we erzişli zady sizin biriňizde goýjak diýipdir hayvanlara. Onuň tamamy hayvanlar degenşipdirler. Her haýsy menne goýardy, menne goýar bolşypdyrlar. Diýipdir men heýwara olukon heykelli hayvan iýen zadym ýandagy tikene bir güýçli otly iýen Hudaý Taala şo aýtýan şefa diýeni menne goýar diýipdir. Sagır diýipdir men näzire süýdüm ma diýipdir. Hulasa her bir hayvan gelip yani men behterin, men gawy Hudaý menne goýar diýipdir. Fil diýipdir men heykelim olukon. Şir diýipdir men daýaw hayvan. Her bir hayvan özüne maňa menne goýar diýip yani mellik etipdirler. Ýöne şol balary bara, zembure asal. O näme diýipdir? Ay men nä goýmar Hudaý kimde de goýsa diýipdir. Men näme bir iki däne kanatym ma asmanyna uçup beren siňek da men diýipdir. Menne da goýup bermer Hudaý diýipdir. Wezen tawadu we pesbel bolupdyr. Hudaý Taala asalliyan, balliyan, kymmatly we bahal zady şo mowjudda goýupdyr. Hiç kimin fikrine gelmejek zat.
Näme dip? Sonki pesbel tutupdyr, özüni däni kiçeldipdir. Ey men nagy näme boljak bu heýwanatyň arasynda dipdir. Hudaý şonu imtiyaz beripdir. Nomra beripdir şoňa. Ýa-da Nuh peýgamber, Nuh aleyhissalatu vesselam kıssasyny bilýändirsiňiz. Şonuň däni suw 40 gün ýanna we 40 ýyl ýanna we fiiliň üstünde suwuň üstünde gezýärdi derýada. 40 ýyldan soňra ya bir rivayete göre 40 günden soňra Hudaý Taala dağlara wahy edipdir. Men şu Nuh peýgamberiň keşdiğini siziň biriňiziň üstünde goýjak dipdir. Onum her dağ däni ay meniň üstünde goýar, men beýik dağ, men ulukon dağ dip däni. Elboruz dağ dipdir, menden beýik dağ ýok, men üstünde goýar dipdir. Demavent dipdir, men ne goýar, menden owadan dağ ýok dipdir. Her haýsy mellige minipdir. Emma bir Judi diýen arakda bir pesecik kişicik dağ wa pesecik wezde ol näme dipdir. Ay tam maňa suw ýetýänçä dipdir, näse ha dağ ýokary çykar dipdir. Keşdi hökmen onuň üstünde durar. Men ýalyk pes dağyň aşagy üstünde durmar dipdir. Hudaý Taala näme dipdir? Aylap dogry şu Judi diýen dağyň üstünde keşdiğini gondurypdyr. O Nuh peýgamberiň de keşdiği sen üstünde durmak wagan ulukon imtiyaz, ulukon magamy derece keşol pesbel bolan Judi dağyny Hudaý Taala beripdir. Besinni Hudaý Taala näme diýjek bolýar? Pesbel bol, senin makamyny ýokary galdyraýyn. Nice kiçel, men özüm sen beýgeldeýin nipdir Hudaý Taala. Hatta insanyň da her nagadar ýokary gitjek bolsa, her nagadar Hudaýa ýakyn boljak bolsa, pesbellik bilendir ha. Mellik bilen hiç mo Hudaýa ýakyn bolup bolmaýar. Bir gün bir adam öz obasynda bir agajaýyň döwreginde gezip ýörenmişdi. Gaw dikkat edin. Agajaýyň döwreginde gezip ýörenmişdik. Şonda birden bir itiň sesi gelipdir. Bir itiň üýrüp durany, hawlap durany gulagyna eşdilipdir. Onam bol adam dipdir, "Wa, bu döwrekde it bolmaly" dipdir. O näzire haýsy itiň ses gadyp bir agajaýyň döwreginden aýlantyr iti wezäp. Amma tapmapdyr. Sonra kulağısa yine de yani itin sesi gelip diye. Bu şu ağacaýyň öz içine giren nädir ha? Qaraýyň içine giren nädir ha dip tane ağacaýyň gafsyny asyp görüpdir. Görse bir awliyaullah, bir Hudaýyň dostlarynyň biri namazlyň üstünde munajat edip oty. Hay piraga bagşla or dip gafen ýasyp gitjek bolupdyr ha. Piraga dipdir, hay dost bir lehze dur dipdir. O näme? It gözleýäňmi dipdir, güjük gözleýäňmi dipdir. Hawa piraga bir güjük asysy wa, amma hiç güjük ýok dipdir pysakda. Onna şol güjük men dipdir. Hudaýyň munajatyny otyn, Hudaý Taala bilen razı niyaz edip otyn, ona men Hudaýyň mugabilinde iňki pesterin heýwanyň dili bilen, öňsäge men insanyň dili bilen Hudaý bilen munajat etmäni liýagat görmedim özümi. Geldim heýwanlaryň diline bilen kepledim. Heýwanlaryň içinde de haýsy biri pes görünýän bolsa, haýsy biri bir bidirek görünýän bolsa, ýigrinçi heýwan bolsa men şoň dili bilen Hudaýa munajat edeýin dipdäni men it bolup otyn. Men itiň sesi bilen uğrayıpdäni Hudaýa munajat edip otyn dipdir. Subhanallah. Özlem her kimke Hudaýa ýakyn bolly, bilin tawazu bilen ýakyn bolly. Her kimke Hudaý Taaladan daş bolly, Firavun ýalyk, Nemrut ýalyk, bilin tekabbür bilen daş bolly. Şeytan ýalyk ki tekabbürlük etdiler Hudaýdan daş düşdiler. O ya tawazu mawratdan ýene bir aýanyň görüp duran mesalymyzy aýdaýlyň, ondan sonra ikilenji kelemäge geçer. Bağlary gözlesek, daraxtlary her bir bağ ike özüni däni hal defa edip beýik bolup däni menni oturanmasa şoň mewesi ýok ha. Çınar bağı özde, käs bağı özde, şonuň ýalyk hal beýik bağlary özde özüni sonky uly tutupdyrlar, Hudaý olarda mewe goýmapdyr. Amma meweli bağlary özde sen portugal we alma we nar we şoň ýalyk meweler gözlesen bağlar hemmesi pes bağdyr ha. Bir kulece bağla. Hatta şolam mewe biren wagtlaryna da hay gaýgaryp diýeni aha menne mewe wa diýener.
nice başardığından aşağı inilýärler. Ha, şakaladan aşak sallanyberýär. Her bir bagy ki kän aşak sallanýar, biliň şondan mewe kän. Hudaý Taala kän bereket berýär şu baga. Çünki pesbel bolupdyr özüni. Ve hatta şol meweli baglaryň içinde de tefawut bar. Pesbel bilen pesbel diýerler. O näzire? Şumatdaňy bir baglar iki sagasy defak gidipdir. Meselem alma we ýanqyýalyk aýtsyňyz ýalyk portugal we şon ýalyk sagasy ýokary gitýäniň mewesi kiçiňrek. Amma garfyz, gawun, kädi şon ýalyk meweler gözden oň bagy nämetdir defak gitmäpdir ha. Tamam yatypdyr, ýere süýnüpdir, aýşy ýer maňa bolar diýip, şi ýeri guzaklapdyr, şun ýalyk mewe bermänidir ýa. Ola Hudaý Taala oň derejesini ýokary kaldyr ýa. Başga baglar çonky sagasy ýokary gidipdir, mewesi kiçik, mewe baýyny kiçik. Amma garfyz gawunyň çonky sagasy, çonky bagy defak etmäpdir. Hay ýerde gyşaryp süýnüp, aý maňa şi ýer bolar, şi ýer bolar diýip ýere guzaklap ýatyr, şun ýalyk mewe bermäni durupdyr. Biz her kim pesbel bolly, Hudaýynyň ýanyna aziz bollygydyr, musulman da bollar. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'ın evvelki harfi bi bolly, öde de meksure harf ki Hudaý Taala bildirjek bolýar ey musulman, nice pesbel bolsaň seni awwalla goýar nipdani. İkilenci harfi ism, ad. Bismillahirrahmanirrahim'in ikilenci harfi ism. Hudaýyň ady bilen başlayan her bir işde qawy işlejek bolsak, bir qawy iş başlajak bolsak, evvelinde Hudaýyň adyny aýtgyn musulman dogan. Çünki Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem bir owadan hadisinde näme diýär? Qala an-nabiy sallallahu taala aleyhi ve sellem: "Kullu emrin zibalin lem yubda bi bismillah fehuve ebter." Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem aýtýar, her bir emrike ve her bir yaxşı işike lem yubda bi bismillah bilen başlanmasa, Hudaýyň ady bilen başlanmasa, şol ebterdir, şol jontukdur we bibereketdir diýär Peygamberimiz. Her bir iş bolsun, biz öňünden Bismillahirrahmanirrahim aýdyp başlaýalyň şonu. Hudaýyň ismini, Hudaý Taalanyň mübarek adyny aýdyp şo bilen başlaýalyň. Hop indi fark etmeýär. Indi Peygamberimiz diýdi, eger bir işi, qawy işi başlasaňyz, oňa evveline Bismillahirrahmanirrahim diýmeseň şol işiňiz jontup galar, bibereket bolar diýdi ha. Bizden näme etmeli? Her bir işimizde meselen Kur'an okuyacak bolýas, diýil Bismillahirrahmanirrahim. Namaza durjak bolýan we hatta däret kılmagyndan öňçäkde Bismillahirrahmanirrahim di taýin şol namazyň, taýin şol täretin we okuyan Kur'anyň sogaby kamil bolsun we bereket bersin sana. Sana bereket getirsin zindigiňde. We ya meselen erkek dogalla usraçlyk etýän dogalla jaý başlajak bolýarmy? Baýt evvelne Bismillahirrahmanirrahim diýsin. O ya taýhan dogalla, kişawars dogalla özi ýerini sürjek bolýar, ýa-da tohum sepjek bolýar, ýa-da hatta ýerinden hasyl orjak bolýar, şonda baýat Bismillahirrahmanirrahim diýmeli, taýin ki ýerinden bereket görsin. O ya aýal dogalla gaty dikkat etsin, wagan oljadyr ha, olakon nygmat. Aýal dogalla öz ogluny emdirjek bolan wagtynda we ýa-da üýşüpde bir dokma ýurdan wagtynda ýurtmagyndan öňçäk, dokmany dokyýmagyndan öňçäk we hatda tamam edipdir inni kesip aýyrjak, şondan öňçäk. We ýa öýünde malgara we goýunma, sygyr we diýe sagmaly, şonuň sagmagyndan öňçäk. Ýa-da öýdäni hay süwürip nezafet etjek, eline süwürgü salyp hani süwürmeginden öňçäk. O ya bitirdi muhim zat. Her gün aşpazy etýär, nahar bişirýär, nahar bişirmeginden öňçäk
ve hatta inki naharına dud atmağından öňsek Bismillahirrahmanirrahim dip başlasın ki şol başlajak işi bereket bolar. Şol başlajak işi däni köfeler bereketli bolar dipdir Peýgamberimiz. Her bir işte bolsun. Hudaýyň adyny başlap däni şol işi etseň, şol iş maktuğ bolmalyl, şol iş soňu bolmany galmalyl, belki soňu bolup galar. Bir bärde özümiz aýtýarsa türkmen illa. Öwü bolandan soňu bolsun niýet. Öwü bolandan, öwü hay gowja bolandan soňu bolsun. Diýme öwü bolmasa bolmasyn, soňu däni mesele muhim. Biz her bir işi başlajak mawgamyz. Bismillahirrahmanirrahim diýsek, inşallah hem öňü de bolar, hem soňu da bolar. Bu mawratdan awliyalaryň we peýgamberleriň bir iki däne misallaryndan aýdaýyn, ondan soňra kelemek geçer. Hazreti Süleyman peýgamber, Hazreti Süleyman ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam, Süleyman ki hemmeňiz bilýäňiz taryhda sebep bolan gurrun. Hudaý Taala oňa mülk beripdir, mal beripdir, padyşalyk beripdir. Nubuvvet, risalet, ilm-u daniş hemme zat Hudaý Taala beripdir Süleyman peýgambera. Bir gün Süleyman peýgamber Hudaý Taalaga aýdypdyr: "Ey bar Hudaýa, sen ki maňa şeýle mülk mal berdiň, şeýle padyşalyk berdiň, yer ýüzüň padyşalygyny berdiň ki şumady selin hiç kime bermediňe bilýän, hay inni da kıyamata selin hiç kime munýalyk mülk mal bermersiň, maňa we däni filap beripdirsiň, amma men inni näform edip mundan hifazet edeýin? Bu mülk malymdan näform gorug edeýin, saklaýyn? Muny näform edip däni istifade edeýin taňky sen razy bolaryň ýalyk?" Şonda Hudaý Taala diýipdir: "Ey Süleyman, sen her bir işi başlamagyňdan öňsek Bismillahirrahmanirrahim diýil ki şol bismillah senin mülk malyňdan hifazet eder. Seni däni mülk malyňda bereket berer, işiňi bereketli eder" diýipdir. Şol sebepli Süleyman peýgamber, Süleyman aleyhissalatu vesselam hemişe her bir işi başlajak maga Bismillahirrahmanirrahim diýenmişdik. Hatta misaly Kur'an'da ba wagtyki Bilqisa nama ýazanda näme diýe öňsäňden Bismillahirrahmanirrahim diýip ýazyp goýberýär. "Innehu min Süleymana we innehu bismillahirrahmanirrahim" Kur'anyň bir aýatlary. Bu nama Süleyman peýgamberden we bu da ki Bismillahirrahmanirrahim falan falan nipdäni okyp görýär Bilqis. Biz şu nama ýazmagyndan öňsekde Bismillah Hudaýyň ady bilen başlapdyr. Şonuň ýaly her bir işinde Hudaýyň ady bilen başlaýanmyşdyk we şol sebepli mal-y mülki däni hemişe mahfuzmyşdyk. Ve ya Musa peýgamber, Musa kelimullah, ona bir gün gaty dert ýetişipdir. Bir merez ýetişipdir ki asan ilaç tapmapdyr ondan. Derman tapmapdyr ona. Onum Hudaý Taalaga aýdypdyr: "Ey bar Hudaýa, şuna bir ilaçy maňa berataň, bir dawa derman öwredataň" diýipdir. Hudaý Taala da ona wahy edipdir: "Sen falan dagy git, falan deragit, şonda bir ot badyr, şol oty meniň adymy tutda istifade et, bir adyjyk derdiňden gawgalarsyň" diýipdir. Şonun Musa kelimullah däni gidipdir daga dere, ol aýtýan otundan tapyp däni Bismillahirrahmanirrahim diýip de öz derdine däni istifade edipdir, bir adyjyk ýendir, içendir hulasa, onum şu lehze şoň derdi gownapdyr, gawgalypdyr ha. Näse wagtdan soňra yine de yankı derdi başlapdyr. Yankı merezi tutupdyr Musa aleyhissalatu vesselam. Şondan näni munajat etme ýok, zat etme ýok. Dogry hay inni emine bilýän, oň ilazyn bilýän nip yankı dagy dere gidipdir, şu otdan birazcık iýip isipdir. Amma hiç zat peýda etmepdir ot. Onun özü aňaly oturupdyr we näzir bolýar, öňküsiri gelemdi şu ot meni gowatdy. Inni bu näme men derman bolman maňa diýipdir. Şondan Hudaý Taala tarapdan wahy gelipdir ki: "Ey Musa, sen evvelki tarapda otdan istifade edende meniň adymy aýtdyň, şol sebepli bul saňa derman bolup düşdi. Meniň adym sebepli, men adymyň bereketi sebepli bu saňa derman bolup düşdi, şafa bolup düşdi. Amma inni men adymy aýtmany sen peýdalanyp otyň, ýok, o
otun edibiljek işi ýokdur. Men adymy tutda, men adymy aýtda her bir dewa derman istifade etsek bolsaň, men adymy tut ki men adymyň bereketine sen şefaat tapardyň dipdir. Ýöne gaty bellemeli adymyz. O gaty habardar bolmaly. O gaty agah bolmaly adymyz näme? Inne bismillahirrahmanirrahim her bir işimizni aýtmaly boldukda, maşin minip däni start urup başlaýanda hem şonda bismillah diýmeli. Ya her bir ýejek mogan, işek mogan, iýismi o iýmanyň isminiň öňsägenden bismillah aýtmanyň gurrun geçen hafta bir gawy şeytanyň hekaýeti bilen düşündirdik. Şonuň ýaly her bir işte bismillah diýmelidik, emma beter habardar bolmaly adymyz bir günah işden öňsek bismillah aýtmalydyr musulmanda bolmaly. Öňsäge günaha murtekip bolmaly. Bir günahda murtekip bolup şoň günahdygyny bildiň, şoňa däni öňünden bismillah diýmelidir ki gaty iştibahdatdyr. Geleyliň 3-nji kelemek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah diýen kelime. Allah zülcelal. Allah teqaddesat esma'uh. Tebaraka ve Teala. Bizi ýokdan bara getiren ýeke we bir bolan Taňry Taalanyň mukaddes bolan ady Allah. Ki 3-nji kelime. Bu baradan ulamalar kän tefsir kitaplarına kän gurrunlary getiripdirler. Amma biz ýani bir näçesini işare eder we şoňa da kifayet eder. Sonki wagtymyz az. Evvelkisi ilah, bir de Allah. Aya şu ikisinde bir fark varmy? Haw dikkat edin, ilah o da Hudaý diýdigi, Allah da Hudaý diýdigi. Aya fark barmy? Onda hawa fark bar. O näme? Ilah diýeni her bir ferqa öz Hudaýyny istemal etýänmişdir. Meselen botperestli öz botuna çokunýan mujassemesine ilah diýerlermişdir. Horşitperestli guna ilah diýerlermişdir. Ateşperestli öz oduna, her kim öz çokunýan zadyna, öz ibadet etýän zadyna ilah diýip istemal etýärler. Amma Allah diýen mübarek ady fakat biz musulmanlar öz ma'budy berhak bolan yegane we bir bolan Taňry Taalaga Allah diýip istifade etýär we hiç bir ferga öz ibadet etýän zadyna Allah diýmepdir şumada sellin. Biz Allah has Hudaý Taalanyň öz mukaddes adydyr we hiç kime aýdyp da bolmaz we hiç kim aýdyp da bilmez. Bu ikilenji bolýan gururun Allah kelimesinden Allah diýen lafaz, Allah diýen kelime waqan bitir giň zat. Bunun içindäki bolýan gurrunlar heýwerekän. Ýöne ýanka aýtışymyz ýalyk ýene bir owadan gurruny Allahdan aýdaýlyň, ondan sonra başga kelimaty geçer ki bismillah mawratda bismillahnyň içinde kän gurrunlar we kyssalar ba awliýalardan onu aýdyp däne eşireýliň. Allah 4 tane harf. Hudaý Taalanyň da ady. Inni ulamalar aýtýar. Şu 4 tane harfin birisini kemelsen, hemzesini ayırsan lillah wal qaliyada. Ýene de Hudaý Taalanyň ady wal qaliya diýer. Walillahi mulkus semawati wal ardi Qur'anda da gelýär. Allah'nın bir harfini ayırsan lillah ýene Hudaýyň ady bolýar. Lillahdan ýene bir harf ayırsan, öň hemzesini ayırdyň oň. Evvelki lamyny ayırsan lehu wal qaliya ýene de Hudaýyň ady. Lehu ma fis semawati wal ardi Qur'anna gelýär. Hudaý Taalanyň ady lehuda. Ondan gelende ýene de ikilenji lamyny ayırsan, 4 harfin 3 tanesini ayırsan hu wal qaliya. Hu ýene de Hudaý Taalanyň ady. Huwallahu'l-lezî la ilahe illa hu dip Qur'anna gelýär. Hu Hudaý Taalaga delalet etýändir. Biz Allah kelimeniň bitir giň ýeri her näçe harfinden kemelsen ýene de Hudaý Taalanyň adyny delalet etýändir. 4-nji we 5-nji kelimeler. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman we Rahim Hudaý. Bu ikisiniň arasyndaky bolýan fark, ikisi mehraban manasynda. Rahman da mehraban nedigi, Rahim de mehraban ýöne. Rahman nedigi şu dünýäde mehraban. O da näme bilen? Rızık berme bilen, ruzi berme bilen hem musulmanlara hem kafirlere fark etmeýär. Hudaý Taala rızk we ruzini berýär hem musulmanlara we hem kafirlara. Ýöne Rahim kıyamatda mehraban. Bu kıyamatda
fakat musulmanlara mehraban, musulmanların günahını geçme bilen, ama kafirlerin günahını geçen değildir diye ulamalar. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Öňsek Allah diyen at geldi, onum Rahman, onum Rahim. Bu tertipde boluşu da belli bir zat. Çünkü Allah mukaddes öz adi, şol sebepli evvel geldi, ondan sonra Rahman, çünkü şu dünyadaki sıfatı olan son Rahim'den ev geldi. Ondan sonra Rahim'deki ahiretteki sıfatı Müslümanların günahını geçiye dediği, o da ki ahiretteki olan sıfatı olan son ahirde geldi da. Rahman, Rahim, Hudaý Taala'nın 99 tane adı var. Kur'an-ı zatda görseňiz, evveline Hudaý Taala'nın adları gelýändir 99 tane. Şu 99 tane adın içinde Hudaý Taala bir tane adyny heýwer uletip goýupdyr ki, ona ismi azam diýerler. Duayı ismi azam diýipden eşitýändirsiňiz. İsmi azam Hudaýyň ulugun ady ki, eger şol bilen Hudaýy çağırsaň, hükmen duan kabul bolmaly. Bedune terdit, bedune şek şu duan kabul bolmaly. Ve onna haýsy ajyp bolsa atmışykda haýsy atkamy? Ýok, ol haýsy da belli diýär. Aya Gaffar diýen ady mykam şol? Aya Settar diýen ady mykam? Aya Rahman diýen ady mykam? Ya aya Allah diýen ady mykam? Ýok. Hudaý Taala belli etmän goýupdyr. Taýin ki 99 tane adyň hemmejigine bir şu ismi azamdyr inşallah diýip hemmejigi tutulup duran ýalar. Hemmejigi däni fiilener ýalar, ihtiram ediler ýalar. Hudaý Taala onu haýsydygy belli etmepdir ha. Ýöne ulamalar diýär. Bu bir näçe riwayetlerde baki şol ismi azam eger de bolsa şu Rahman bilen Rahim bolmaly. Hudaý Taalaň Rahmany Rahimy hem belli diýär. Ha, şaýat ýöne ihtimali ziyat şo bolmaly. Näme üçin şo bilen kän maksada ýeten ulamalar bar diýär. Hatta bir gowy hikaye bu moratda ki kän mufassirinler öz kitab-ı tefsirlerini getiripdirler. Süleyman peýgamber, Süleyman ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam bir ýyl oğularyna qahatlyk düşüpdir, hoşk sali. Ýagynda ýagmapdyr, o ýerlerden takyr goýrypdan. Ekillere suw gerekmişdik, malda wara suw gerekmişdik. Şonna adamlar diýipdirler, hey Süleyman peýgamber, ýör gideýli düze çykaýly, sen bir durda Hudaýy dua et. Hudaý Taaladan bir ýagyn dile, biz de ýygyňdan durup amin diýeli berkem ýagyn ýagmarmy ha diýipdir. Süleyman peýgamber de bolýar diýipdir. Adamlar üýüşüp çykypdyrlar düze ýagyn dua etmäne. Şonna Süleyman peýgamber görse bir däne garynçyka dua edip oturanmışdyk. Şondan ýygyna gaýtypdyr, ýörüň diýipdir, dua etmek gerek dälikdir. Adamlar diýipdirler, "O gelişimde wara düze geldik, indi dua etdik diýiller" diýipdir. "Ýok, duany başga bir edip oty, biziň duamyzda niýazy ýok, şoň kabullar" diýipdir. Hani o wagt barma kala ýagyn ýagmany durupdyr. Suwly ýagyn ýagyp durýar. Ona mundan sorapdyrlar, "Ya Süleyman peýgamber, o kimiň duasydyky şeýle basym kabul bolup diýany ýagyn ýagdy?" Onda Süleyman peýgamber, "Çünki onuň mojizasy hemme heýwanatyň diline düşünýär-de. Men baryan mogam görsem bir däne garynçyka Hudaý Taalaga dua edip oty, "Ya Rahman, ya Rahim, la ta'khudna bi zunubil ibad." Hey rızk berýän Hudaý, hey ahiretde günahlar geçýän Hudaý, bendelerin günahı sebepli bizi tutma diýip däne bir garynçyka dua edip duranmışdy. Bendele sana günah etýär, şu bendelen günahı üçin bizi hor goýma, bizi ýagyndan, suwdan näni har etme diýip däne şu garynçyka dua edip oturanmışdyk. Hay bolly şo bilen näni şoň duasy kabul bolar diýip ýygyma gaýtdym diýär Süleyman peýgamber. Belli däde indi şu gecedäki ýagyn ýagyp duranlar da kimiň duasynyň kabul bolup da ýaganlygy belli däl. Şaýat şonu ýalyk bir heýwanatyň duasy bolsun. Hop şu garynçykanyň etýän duasy nämemişdik? Ya Rahman, ya Rahim, la ta'khudna bi zunubil ibad diýip Hudaýy ya Rahman, ya Rahim diýen sypaty bilen çagyrýanmışdyk. Bes ya Rahman, ya Rahim Hudaý Taalanyň ismi azam bolmagyna da ehtimal eken. Ýöne inni ismiň üstünde geldik, bir dadyrşakda tapşyrygy bereýli, beterde türkmenlaryň arasynda. Elhamdülillah bir oglana at takma enataň wazifasy da. Elhamdülillah qawy atlyda da qılýar. Ýöne izinne durulmaýar şu atlaň mutaassifana. Bir oglana däne Abdurrahman da qılýar.
bir oğlana Abdülquddus taqilya azab Hudaýyň atlary, ýöne Hudaýyň muhtas bolan atlaryny gelip däni dogry tutmaýarlar. Meselem, sen bir oğlana Allah diýip at taqyp bolmaýarda. Allah Hudaý Taala muhtas ad ahirim. Bayet Allah verdi diýmeli, Abdullah diýmeli, Allah guly diýmeli, öwünden izinden bir zat getirmeli. Rahman bilen Quddus şu iki däne atda Hudaýyň muhtas adydyr. Hiç bir bendek hemsanan ki Allah diýip bolmaýşýarlyk, Rahman diýip bolmaýar. Bayet Abdurrahman diýmeli, Rahman berdi diýmeli, Rahman guly diýmeli. Hulasa öwünden izinden bir zat getirmeli. Ya Abdülquddus da şonuň ýalykdyr. Beter däne qaýym durun şu atlaryň üstünde elhamdülillah azap bir owadan at. Kullan dünýäň ýüzünde Hudaýyň we peýgamberiň söýýän üç däne ady bar. Abdullah, Abdurrahman, Fadlurrahman. Her kimiň şu üç däne ady bolsa begöni bersin. Behterin atçylar. Ýöne bisertiki dogry telaffuz bolsa. O da beşler enata bagyllar. Şumat Abdurrahman atly kan ahirim. Bir näçeler Abdurrahman diýip gowadyp sagyrýarlar, bir näçelerini Rahman diýerler, bir näçelerini Ihy diýerler. Onamy enaty her näme bilen çağırsa şoň ady şo bolup gitýärdi. Onam enaty bu atlaryň üstünde gaýym dursun. Ve Bismillahirrahmanirrahim'in da hasiyetleri ve faziletleri bu mawrutda da mufassirler owadan hikayetler ve owadan qissalary getiripdirler. Öz kitaplarynda munna aýdylyň. Bismillahirrahmanirrahim'i her kim dili bilen aýdyp däni okuyup ýörse, şol adamy Bismillahirrahmanirrahim'in o özü afet belalardan goryp alyp galar diýär. Muhafizat eder Bismillahirrahmanirrahim diýär. Hatta Firavun iki kafir bolup men Hudaý diýip geçdi. Şol Firavunny öňçe Hudaý Taalaga imany barmyşdyk. Onun kasryny salanna, öýüni salanna, derwezesiniň hal defesine Bismillah diýip ýazyp goýupdyr. Şol Hudaýa imany barmyşdyk da omaga. Soňra däni kafir bolýa imanyny ellen berýär, hatta iki defa men Hudaý diýip däni iddia etdi Firavun. Özüni ittihai ilahiyyet etdi. Soňra Musa kelimullah gelip däni kän muny däwet etdi, kän şeýle bu bilenläni gurşýa. Amma Firavun teslim bolmaýardy. Şonda Musa kelimullah bir tarap Hudaý Taalaga dua edipdir, ey bar Hudaýa, şu Firavuna seniň düşmeniň, meniň düşmenim, tamam musulmanlaryň düşmenisi diýipdir. Men şeýle şoňa dua etdiýän dipdir. Amma sen şoň duamy kabul etmeýän, şunu helak etdiýän bolmaly. Musa kelimullah heýber ýadapdyr da. Amma kabul bolmaýar duasy. Şonda Hudaý Taala näme diýipdir? Indi Musa kelimullah Hudaýa diýipdir, näme diýip men duam kabul bolmaýar, şunu helak etseň näme boljak? Onda Hudaý Taala näme diýipdir? Ey Musa, sen Firavunun däni kufryny, sen Firavunun zelalatyny gözläp şey diýen, azap ber diýen. Amma men Firavunun kasryndaky derwezesiniň üstünde Bismillah ýazygly, şoň hurmatyna Firavuna zat diýip bilmeýän diýipdir. Subhanallah. Gözüm hatta ahirde de Firavun näferim bolup öldü, hemme tarihte sebit gurrun, tamam kasryndan daşaryk çykyp al Nil derýasyna baranda gark bolup däni ölýär. Biz kasrın üstünde Hudaý Taala hiç zat diýmäpdir şoňa, muhafizat edipdir şondan, saklapdyr. Näme diýip Bismillah'ın hurmaty bar, o gaftynyň agdynda. Şaýat Firavunun özüniň de habary ýokdur. Biz ulamalar näme diýär, inni wakan owadan gurrun çykarýar. Bu hikayetlerden biz eşitip de azap füze hikayet diýmelerler. Bundan bayat ibret almaly, ders almaly. Ulamalar inni şundan näme ders alýan bolmaly. Ol Firavun iki kafir bolup däni Bismillah'ny gaftynyň agdyna ýazanna, o da Bismillah'ın hemmejide defat Bismillah. O Ar-Rahmanir-Rahim de ýok. Faqat Bismillah'ın özüni gaftynyň agdyna ýazanna Hudaý Taala şoňa azap bermäpdir. Indi bir musulman, bir mu'min we muslim öz qalbyna Bismillahirrahmanirrahim naqş berse, öz qalbyna däni heketse, Hudaý Taala ony hismoga azap bermer diýipdir. Hatta bu dünýäde we hatta ahiretde da. Beterde qaýym durmaly Bismillahirrahmanirrahim'in üstünde hemmemizin de edibiljek işimiz gece yatmagyndan öňçe 21 defa Bismillahirrahmanirrahim aýtmaly. Her kim 21 defa yatmagyndan öňçe Bismillahirrahmanirrahim diýse, şo gece ogurdan, ulasa qaltamandan,
Zınnan, şeytandan hemme zatdan mahfuz bolacak diye. Yönüşü san verilse sana da dikkat edin ha. Bismillahirrahmanirrahim. Gece yatmağından önce 21 defa. Buna da müfessirler Bibarabiye Adaviye'nin hikayetini getiriyor, kıssasını. Bibarabiye Adaviye ki Awliyaullah mun bir öýü otağı mahsus munajat etýän otagymyşdyk. Namaz okyp däni şeýle munajat etýän otağı. Şonno gije ýatanny bir gije ogur gelipdir şol otağa. Ogur gelip däni mun tamamy ýygynmaşyny bardy ýokladymdan ýygnap alypdyr ha. Götüripdir. Onuň hal gafa garşyn gidipdir. Barakan doğur divara gurulupdyr. Wa gafy görse ýok. Ha gafy men istiwa etdim o aňyrda o gafy dip aňyry gitýän bolmaly, aňyrda da gafy ýok bolmaly. Öýüň, otagyň tört döregine däni aýlan çykypdyr amma gafy ýok diýär. O näzir bolýar hadip däni eline kiradi ýerde goýanna görse gafy ýene-de duduran zaýynda diýär. Wa hanna kişi gafy dip däni ýene eline kiratdan alyp ýörtýän bolmaly, baryp divara degen bolmaly, gafy ýok diýär. Eline kiradi ýere goýsa gafy gelýän bolmaly. Eline kiradını götürse gafy ýok bolýan bolmaly. Kullan çarçyp divar bol galýan bolmaly. Şonu birden bir ses gelipdir gaýypdan. Namal habib we sultany yaqzanu. Meniň dostum Bibarabe Habibden ýaty, amma onuň baýary sultany ondan muhafazat edýärdi. Onuň maly mulkyny we janyny hifazat edip saklap oturup duran Hudaý oýadyr diýipden bir ses gelipdir. Şondan ol ogurdany hemme zadyny goýup däni çykyp gidipdir da hiç şat alyp gidibermäpdir diýär. Şonda ulamalar aýtýar, şon Bibarabe beter Bismillahirrahmanirrahim kan aýtýanmyşdyk. Hatda ýatmagyndan öňsakda aýtýanmyşdyk. Nuh peýgamberiň däni keşdiýetiniň de gurruny azap Bismillahirrahmanirrahimde kan peýgamberleriň we awliýalaryň hikayeti geldi. Tenzilur rahmet inda zikri salihin diye. Salih adamların Hudaý Taala'ň söýýän bendeleriniň de ýani gurruny ediberseň, şo jelesak şo dady de ýani bereket ýagmany durýar diýär, rahmet ýagmany durýar diýär. Biz inşallah bu jelesämiz bu hefte beter bereketli we rahmetli boldy. Nuh peýgamber keşdi wezerdi. Näme üçin işte bir tufan ulkan sil geljek? Onam Hudaý Taala'ga aýdypdyr, ey bar Hudaý aýdypdyr. Şeýle ulkan azamatly tufanly geliberse, kan suwla üýşü berse diýipdir. Dünýäň ýüzüni suw alsa, men bu zagar keşdim näzir saklaýyn diýipdir. Isimde de dolu heýwanat we adam zatlar bar. Bu zagar keşdi jydamar ahirem diýipdir. Şonda Hudaý Taala emredipdir, ey Nuh, sen keşdiň her tarafyna 4 bolsuny diýeni bismillah ýaz, men adymy, men Allah diýen adymy ýaz, inşallah şol ad şonu muhafazat eder diýipdir. Şoň ýalyk Nuh peýgamber keşdiň 4 tarafyna bismillah ýazýar, o keşdi salymjak bol, ulkan tufanlardan, ulkan sillerden salym galýar. Kur'an şoň kıssasyny getirýär. Bismillahi majraha we mursaha inna rabbi lagafurur rahim diýipdi Nuh. Şo bismillahi majraha we mursaha ni däni kan aýtýarmyşdyk. Onam şu zamanada da bolan gurrun, bolan wakaýat kim muny ustad Ömer Serbazi ki Serbaz diýen ýerde Kohe Vennip şu taýynyň bir ulkan muftileriniň biri. Şol gurrun merýä men bir gün Karaçydan Pakistanyň ýurtlary şondan näni keşdiýmini bir bendere gitmeli boldyk diýe bir azamdyk. Onuň derýäň üstünde, suwuň üstünde al ortaraga ýetipdik. Şonda keşdiýban mellah birden gıýgyrdy. Hey adamla ýene dogur 1 kilometrden bir mowç bize garşyn gelýär. Dogur 1 kilometr gally. Eger şonu däni bize gelse hemmämiz dargyýas, hemmämiz halak bolýas. Näme seňiz edaňyz diýip mellah keşdiýban şonu aýdypdyr ha jemaatyň içinde. Onum jemaatly hemmeji gorkuşup däni kiçi, uly, denan, merdan aglaşyp näme etjäň bilmäni şol öljegi görnüp otyp 1 kilometrden azamatly mowç gelýär, tufan gelýär. Şonda Ömer Serbazi men nabadım diýär şu keşdiň içinde bir ýaşly adam maňa aýtdy diýär, hey ahun näde? Hawa ýaşly ulama sen bir zat bir ýoluna bilmeýärmi näme diýili bir dua öwret bir zat şondan sagaman galaýla diýip bir ýaşly maňa aýtdy diýär. Onda men aýtdym, ey jemaatla başardyňyzdan
Bismillahi mecraha ve mursaha dip şonu tekrar etden oturun. İnşallah Huda öýüdi goruyer diýip aýtdym diýär. Şonu da temrin etdik, kän tekrar etdik. Ki aslan mawz kallem yakun hu yaňky ýok ýalyk aňyrrakdan bir ýerden geçdi gitdi bize hiç zat bolmady diýär. Bizim öljegimiz setterse diýdi diýär. Hökmen ölmelik we mawzuň aşagynda kalsak, ýöne Hudaý Taala öýüdi şonuň hurmatyny gorydy diýär bizi. Bir de yana bir däne hekayet aýdylyň, ondan sonra hususiýaty anwaryna barypdy, inşallah jelesäni soňlar. Rumyň däne padyşasy Kaysar Rum. Rumyň padyşasyna Kaysar diýilýärdi. Rumyň Kaysary gaty kellagry sataşyp durmaňa. Hey bir kellesi gaty agrymana durupdyr. Tamamy atibba, doktor, tebip, birzat üýşüripdir. Maňa bir ilajy tapyň diýip. Amma hiç kim der gonatyp bilmäpdir, derman tapmapdyr. Şondan musulmanlaryň däni olokony Hazreti Ömer radiyallahu taala anhu şoňa namy beripdir, adamy beripdir. Musulmanlaryň arasynda bir derman ýokmy bu kellagra? Şonda Hazreti Ömer muňa bir kula berip goýberdir, bir böwrük. Şon geýse inşallah emiriň däni Kaysar Rumyň kellesi gawy bolar diýipdir. Şondan kulany kellesinde goýup däni geýenne kellagry tamam aýrylýanmyşdyr. Kulany böwrügi her açan kellesinden aýyrsa ýene kellagry öwrülip gelýärmişdik. Onun bula hemmece geň galypdyrlar, şu böwrükde kulada näme waka diýip asyp görüpdirler. Görse içinde bir kagyz bar, kagyza asyp görseler Bismillahirrahmanirrahim ýazylmışdyk diýär. Hop, biz indi geleýiň Bismillahirrahmanirrahim'in hususiýatyndan. Gaw ýadyňyzda saklaň, gaw metlepleri ulamaly getiripdirler. Biz aýdaýly jelesede ondan jelesany da soňlar. Her kim ýatmagyndan bir-iki dänesini aýny ýaňa aýtdyk. Birisi yatmagyndan öňçäk 21 defa Bismillahirrahmanirrahim ihlas bilen aýtsaň, şo iýje ogry bolar, galtaman bolar, ulasa jin bolar, şeytan bolar, hawfa hatar hemmecinden mahfuz boljakdyňa şek edip görme diýipdirler ulamalar. 21 defa aýtsaň, sanyna ýatdan çykarmaň. Ikilenjisi gaty kelläň agryamy, kellagryň mamy bir kagyz Allah täretlize bolupdy 21 defa kagyza Bismillahirrahmanirrahim diýdi. Ihlas bilen ýaz, onuň kelläňde däni şonu goýsaň, ulasa böwrügiň bolar ýa zinanyly öz ýalygyň çargydyna goýup berse, kellagyrsa aýryljakdyr. Ýöne şu aýtýan zatlarymda hemmejine tekmil ýagyn gerek, ihlas gerek. Hükmen gawy bolar diýmella. Ol öň birisi gurrun marýada ahundan için däni duasyny alypdyr haby. It meselen üýürse zadetse, näme dua okuysam gawy bolar diýip için duasyny alypdyr. Ahun näde de ulasa bir dua öwretipdir, guma däni falan aýalar okuýarsyň, dem salarsyň ulasa it saňa zat diýip bilmer diýipdir. Bu da bolýa, ajap gawym. Onam it däni ýakynlaşanna bir eline gum alyp şoňa süfleýän bolmaly, ol eline de daş alýan bolmaly. Näme tekmil ihlasy ýokdy, daş alýa bir moga gumy sepçik. Güzükdäni goýsa goýdy, goýmasa daş bilen urajak da ony. Onam ýok, ol ihlas bolmaýar. Ol näme sende terdit bollugy bolýar, duadan näme şekin bollugy bolýar. O bilen sen näme itin hiç moga zadyny öwüne geçip bilmeýän. Tamam ihlas bilen şu gum men serpsem hükmen güzükdäni işrat diýmeler maňa diýip şo niýet bilen barmalar. Üçlenjisi bir nefere değerlilik yetişen bolsa, jyndan, şeytandan, jyn hakma bir zat diýerler. Şon ýalyk adama hali öýüdi bolsun, ýa kaptalyndan birisi 41 defa ihlas bilen Bismillahirrahmanirrahim aýdyp da şoňa dem salsa, kulagyna okyp berse, şol adamda şefaat tapar diýipdir. Dörtlenjisi gazy sen datgahy wa öwünde bir datgahy wa sen gazyň öwüne barmaly. Gazyň öwüne baranda da sen gazydan sen aleyhine hukmetjek. Hak sen kimişdik. Amma gazy bilýän, çünki teleka adam bolansaň sen aleyhine hukmetjek bolýar. Şonna däni 50 defa Bismillahirrahmanirrahim aýdyp, ihlas bilen aýdyp gazyň öwüne barsaň, gazy sen aleyhine hukmetip bilmer diýär. Ýöne ýankaýçmylar hak wagan senki bolsa ha. Gazy sen aleyhine hukmetip bilmeýär. Özde 50 defa okuyun bolmaly bismillahni. Beşlenjisi ekine däni suw gerek, ýagyn gerek. Ya meselen mal garaňy suw gerek. Şonu ýagyn islemek üçin okuljak bolsa, öňçäkden gaw suwa düşmelipdir. Onam täret edip, gawzy egin maş geýip,
bir pek namazın üstünde oturup kıpla vakit yani 71 gedek şu Bismillahirrahmanirrahim ihlas bilen özü de katı şekestı nefsi edip de tavazuk bilen yani eynehu qarfadın qawının sağıfiyalık her yerde yatıp yani pesbellik bilen 71 defa aytsa şu Bismillahirrahmanirrahim'i Hudaý Taala yağın berer dipdir. Yanqıyalık hükmen yağdırar dip aytmalı. Ihlasın şu zürü güçlü bolmaly. Ýöne san berilse de sany ýatdan çykarmaň. Indi şu yağınınki 71 boldy. Şuma tesbihini mesela 33 defa tanamalı. Ya şoňalyk 21 defa tanamaly. Şu zürü rahatlary sany az etmeli, kän etmeli. Mesela Subhanallah'ın 33 defa tanamalydyk. Şonu heýmen 40'a ýetirenip 40 etsen 33'ün de sogaby ýok karşında. 33 diýip san berilýär, şo sanynda bir hikmet bar, bir sogap bar da. Ya gize ýatmagyndan çek 21 diýildi da. Heýmen 30 san aýnysen ýok, şo 21'in de sogaby berilmeýär sana. Şon 21 sanyň özünde bir hikmet bar da. Her san berilsen oda dikkat edin. İnşallah sonra CD-den gowudyp kulak asyp şo sanlara dikkat edin. Hemme kişinin isleýän zady anza çykýardan rızk gelse. İşin açık bolup howza yerden rahaty bilen öz iwiskiň zadyň öýüň harjy tapylyp durdy hemme isleýän zady da eger şonu isleýän bolsaň heftäň içinde şemme güni ertide bir gün bolýa şemme gün dogan wagtynda 113 tane 113 gedek Bismillahirrahmanirrahim aýdyp ondan sonra iýdinden bir salawat 100 tane salawat okuýsaň Hudaý Taala şoň rızk ruzysyny aňsatlyk bilen ýetirer dipdir. 113 defa Bismillahirrahmanirrahim. İğdinden Allahümme salli ala Muhammed ibn namazı okuyan salavatımız şonu 100 gaýla okuysa Hudaý Taala rızk ruzy berer dipdir. 7-lenjisi bir zindanda yatan bende bolsa eşitirin bu duany wakan muassir we mujarrab zatdır. Zindanda yati zindandan halas bolmagyny isleýär, zindandan azat bolmagyny isleýär. Şol adam günne 1000 defa Bismillahirrahmanirrahim ihlas bilen haýsy zindandan çykarnyp okuýsyn inşallah basymlykda öz ihlasyna laýyk Hudaý Taala zindandan çykarar dipdir. Eşitirin bu gurrunlarda. 8-lenjisi bir mesaibe la yenhal, muşkilat la yenhal aslan çözülmesi qiyyn. Beter şedid muşkil. Aslan em ýok, derman ýok şoňa. Her kimin özü bilbermeli. Bir merez var sennet, bir dert var, bir muşkil var ki la yenhal, beter şedid müşrik. Şol adam 12.000 defa Bismillahirrahmanirrahim aýtmaly, 12.000 gedek her bir 1000 danesinde de 2 rekat nafil namaz okuýmaly. 1000 gedek aýdyp 2 rekat nafil namaz, ýene 1000 gedek aýdyp 2 rekat nafil namaz. Ni bölüp okuýsaň da işgali ýokdur inşallah. Ýene 2 dana galy, onu aýdaýlyň, ondan sonra bolle ders. 9-njysa bir zenanaň ogly göwreli bolmayan bolsa ýa-da ogly dünýä gelýär ýöne basym dünýäden geçýär aýrylýar ogly elle kalmayan bolsa şo zenana da 61 gedek ihlas bilen Bismillahirrahmanirrahim diýeni bir waraga ýazyp öz boýnuna dakanyp ýörse inşallah şoňa da owlady salih Hudaý Taala berer dipdir. Bu kän tejrübe edip kän zenanalar şu forum oglana diýeni ýetipdirler şu dua bilen. Oğlanjysa we ahirkisi sen eger taýhan bolsaň, bagwan bolsaň, bagyň mewesi bereketli bolmagyny isleýärmi? Hawa ya ýeriň ha gowja bugdaý bersin, arfa bersin isleýärmi hawa? Hagiz Allah täretlise bolup däni 101 gedek. Bismillahirrahmanirrahim kagada ýazda ýeriň bir goşaragyny gömde goý, ya bagyň bir goşaragyny gömde goý, şo bagyň beter meweli bolar we ýeriň de heýwere bereketli bolar we tamamy afaty semawi we arzydan Hudaý Taala mahfuz saklar dipdir şo ýeriňi. Ýöne ýanky aýtışmyz ýalyk beter ihlas etmeli. Meselen men şunu 21 gedip okyp göreýin, kelläm gowwalarym ha gowwalmarym ha dip imtihanan etmeli. Ojur bolsa hükmen bolmaýar, gowwalmaýar. Hükmen gow bolar dip däne şu dualary etseňiz inşallah Hudaý Taala kömek berer hemmemize. Hudaý Taala hemmemize däni din ýoluna, İslam ýoluna, şeriat-ı Muhammedin ihya etmeklige däni tawfik bersin. We hemmemiz däni şu jelesäň hurmatyna, gow adamlaryň ýagşylygyň hurmatyna däni muşkilatlarymyzy aňsaz etsin. Bir musafiratda gezip ýören dogalla, o daş ýerlere gidip işläp ýören dogalla, serwaz dogalla,
Olara da Hudaý Taala sagamanlyk bilen öýlerine gowşursun. O şeýle zindanyna ýatanla bir näsile jurmy ýok, hiç zady ýok, bir näse sählengary sebepli ýatan dogalla we olar da Hudaý Taala azady bersin, halas bersin. Ve öý içerimizde hemmemize afiyet ve saglyk ve salamatlyk bersin. Hemmemiz bir elhem 3 tane kul huvallahyny okuýaýlyň. İnşallah ahun näderimiz bir dua eder. Geçen öten ýaxşylara da bagşlar. Okuýberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ahun nädelim bir dua etsinler biz amin diyelim. Tın ihlas veren. Allahümme amin. Amin ya Allah. Allahümme amin. Aydı verin amin. Allahümme amin ya Rabbel alemin. Bereketli ve rahmetli yağınları yağdırı versin Hudaýym. Amin. Allahümme amin. Tamamı muşkilatlı doğanlarımızın muşkilatını ansad etsin. Amin. Dualarımızı kabul etsin awliyaların hakkısın. Allahümme amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin muvaffak olun.